Hatta kıyamatta ya Muhammed tur cennete gir diyen vaktinde adına Muhammed takılan adamların hemmeci yortuşur diye. Olam ferişteler aytacaklar. Hudaý Tebarek we Taala'nın bu aýdýany Muhammed Arab, Muhammed Kureyşi, Resulullah Hatemün Nebiyyin bolgan kişidi. Qara da adyna Muhammed takılan däl. Şonda Hudaý Tebarek we Taala aýdar diýe Muhammed aleyhissalatu vesselam men ýanyna azizim habibim. Qaýsy bir adamy ki men azizim habibim bilen atdaş bolsa men şäni şewkedime, men fazly keremme laýyk dädir. O bilen atdaş bolan adamyny ýalkamany oda eltmek diýip, onun üçin kullen adyna Muhammed takylanyň hemmesini ýalkadym diýer. Allah! Bes Muhammed aleyhissalatu vesselamyň Hudaý ýanyna şerafaty beterken. Hormatly dinleýijiler, Ustad muhterem El-Haç Abdurrahman Ahundi Tengri Tananyň 1372-nji hijri şemsiýe ýylyň Şähriwer aýynyň 18-nji güni we 1993-nji miladi ýylyň sentýabr aýynyň 9-njy güni Hawzi ilmiýe irfani garulykda ýerine ýetirilen mawlud marasiminde Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'nin tawsif hakda aýdan görüňlerini 97-nji şumarada dinleýin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minina raufur rahim. Sadaqallahul azim. Hak tebarek ve taala bizim üstümüze indiren mukaddes kelamına şu ayeti fermayiş etti. Ey adamlar, size bir Resulü geldi, öz cansınızdan, özünüze, dilinize düşündürüyen, metlebi size beyan ediyen, öz cansınızdan, öz beşerden size bir Resulü geldi. Şol Resul şoňa agyr gelýär, sizin helak bolmaňyz, sizin günahkar bolup da ýoldan çykmaňyz şol Resule beter agyr gelýär. We şol Resul sizin üçin harisdir, mehribandyr, sizin dogry ýoly düşmeňizi beter isleýän şeýle bir aziz peýgamberi sizin üçin geldi diýip. Şol Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın gelmegi tamami alamga rahmat. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın faziletini ve onun mihribançylygyny ve onnaki gowgulykları beyan edip düşündürür ýalak däl. Bir wagtlarda bir Yahudi gelip Hazreti Ömer'den sonraya sen beyan et Peygamberin näjire adam diye. Nähillik kılığı var. Hazreti Ömer aýdýar, menden öz gyzy Hazreti Fatıma gowrak bilýändir. Onun tewsifine, onun kılık häsiýetine ol gowrak ýetikdir. Onun üçin sen barda Hazreti Fatıma'dan sonra diýen. Hazreti Fatıma'dan şunun ýalak sonra sen ataňy tewsif et de berdi. Hazreti Fatıma aýdýar, menden gowrak Hazreti Ali bilýändir. Hazreti Ali radıyallahu anhudan barıp sonra diye. Ol Yahudi varıp Hazreti Ali'den sonraya. Muhammed Peygamber näjire kılıkta, näjire tewsif dedi. Hazreti Ali radıyallahu anh aýdýar, sen ewünçe şu dünýäň içindäki esbaplary ve şu yer ýüzündäki tamam eşyalary ýekaýek maňa aýdyp ber diýe. Onu olay diye o näjire aýdyp boljak. Dünýädäki esbaplar, dünýädäki eşyalar, bir mewjudatyň hemmejigini bir beyan etmekden beşer azyzdyr ahir. Muny aýdyp boljak zatda sen bu aýdýanyň diye. Odam Hazreti Ali radıyallahu anh aýdypdyr. Hudaý Tebarek ve Taala dünýä nisbeten Kur'an-ı Kerim'de aýdýar meta'un qalil diye. Dünýä diýerler bir azacyk metadır. Beter bir erdiştir diýip Hudaý Tebarek ve Taala aýdýar. Emma
Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın hakkında inneke la ala hulukun azim. Ey Muhammed aleyhisselam, sen azim kılıkta, beter beyik gow hasiyettesin deyip aydiya. Biz Allah tebarek ve Teala'nın azıcık diyen metasını sen tevsif etmekten aciz bolyan bolsaň, Hudaý tebarek ve Teala'nın maqtab, sen aňyr baş, olokon kılıkta, beyik hasiyettesin diyen adamsyny nähilli tevsif etip boljak diye. Hudaýyň azyjyk diyen zadyny tevsif etmekden aciz bolýan bolsa, Hudaýyň kän, olokon diyen zadyny näjür tevsif edersin. Biz şunun ýaly, Peygamber aleyhissalatu vesselam bir beşerdir. Veli oň deňinde beşer ýok. Beşer ki dursun, mahlukda oň deňinde hiç bir zat ýok. Onun üçin hadislerde ba lewlaka lama halaqtul aflak. Hudaý tebarek we taala o kelamyny aýdypdyr. Ey Muhammed aleyhisselam, sen bolmasaýdyň, men bu alamny yaratmazdım diýipdir. Biz Peygamber aleyhissalatu vesselam şu alamın tamamı kainatynyň mayesi ve maddesi şonun hatırı üçün vücuda gelipdir alam. Biz onun için Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın tevsifi, onun bir bereketi, onun mevlütlerinin okulmaklygynyň sewabyny aýdyp düşündirer ýalak däl. Her kim ne ennada Peygamber aleyhissalam'a muhabbeti bar bolsa, Peygamber aleyhissalatu vesselam aýdýa, men ahabbani kana ma'i fil cenne. Her kim meni gowwerse, men bilen cennette bilek bolar diýipdir. Hatta Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın fazileti hakda, tevsifi hakda beter gurrunlarken geçen ummatlarda bir kişi varmış, aňyr baş teleke. Hiç bir onun eden teleke işini beyan edip sanap tökeder ýalak däl. Musa aleyhisselam'ın zamanına şol teleke pasyk ölýe, ölenden sonra ondan il bidar bolupdyr. Tamam garnaşlygyny bidar bolupdyr. Şol adamyny ayagyndan tutup zubala oklanýan, hafa kesafat dökülýän yere eltip oklak gaýdýarlar. Hudaý tebarek we taala Musa aleyhisselam'a aýdýa, ey Musa, falan yerde, falan hafaçylykda bir adam oklanyp goýulypdyr. Barda şol adamyny arı ýuwup, arı donap, izzatlap, hormatlap, şoňa teşi cenazet diye öz eshaplaryň bilen. Musa aleyhisselam eshaplaryna aýdýa, şo taýda baryň, şeýle bir ölü bolmaly, şonu biz şeýlerin hormatlap, izzatlap ýogra salmaly. Odam tamam adamlar geň alýarlar, ya Resulallah, o bir şermende adam, ýigrenji adam, telekelikde etmediği işi ýok adam. Şol adamyny nähilli edip de men izzatlap, hormatlap bir gowy adamyň deňine eltjek diýip sual edýärler Musa aleyhisselamdan. Hazreti Musa aýdýa, bir desturi ilahi, Hudaýyň buyrugy. Oňa binaen biz itaat diýip muny icra etmeli. Hasyl kelam, şol adamyny ýanky hafaçylygyň içinden çykaryp, onu getirip ýuwup, gowdatlar bilen kefellep, muny eshablar bilen üýüşip, teşhir cenazet edip, izzatlap, muny kabra barýar, elp ýerle gömýärler. Odam Hazreti Musa aleyhisselam Allah tebarek ve Teala'dan sonra ya Rabbi Hudaý, bir şeýle adam, ilişinde 20-nji adamny, muny näme hikmet boldy, muny destur berdin, şu jere izzatlamaga. Onu olay diye aýdyşy dogurdur. Şol kişi dünyada etmedik telekeçiligi ýok. Fakat güllerde bir gün Tevrat'ı aktarıp oturan wagtynda Tevrat'ta Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın adı geldi. Fakat şol adı oğşap şonu gözüne sürtdi. Ya Rabbi Hudaý, şu adın eýetiniň hormatyna men günämi bagşla diýdi. Şon Muhammed aleyhissalatu vesselam men ýanymda aziz, mahbub, şeýle bir izzatly adam onu ewsalandan sonra on tamamy günahlarını bagşlap, ýalkap, onu öz rahmetyme duşar etdim diýdi. Mezkurun Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın şa'ni şevketi Hudaý ýanyna belend. Hatta kıyamatda Hudaý tebarek ve taala Muhammed aleyhissalatu vesselam secdeye giden wagtynda ya Muhammed qum wedhulul cenne. Sen
tur cennete gir diyen wagtynda adyna Muhammed takılan adamların hemmeci yortşar diye. Otam perişteler aytjaklar, Hudaý Tebarek we Taalaň bu aýdýany Muhammed Arab, Muhammed Qurayşi, Muhammed Haşimi, Muhammed ibn Abdullah, Rasulullah, Hatemin Nebiyyin bolgan kişidi. Qara da adyna Muhammed takılan däl. Şonda Hudaý Tebarek we Taala aýdar diýe, Muhammed aleyhissalatu vesselam men ýanyna azizim habibim. Qaýsy bir adamy ki men azizim habibim bilen attaş bolsa, men şä'ni şewkedime, men fazly keremme laýyk dädir. O bilen attaş bolan adamyny ýalkamany oda eltmek diýip, onun üçin kullen adyna Muhammed takylanyň hemmesini ýalkadym diýer. Allah! Bes Muhammed aleyhissalatu vesselamyň Hudaý ýanyna şerafaty beterken, onun üçin bir mevlüt merasimler Muhammed aleyhissalatu vesselam'ı qawwermekden, şoňa mehabbet etmekden alamatdyr. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın tewsifini aýdyp düşündirer ýanakda, şunnaki bir goýulan bernameleri pikir goýsak, Muhammed aleyhissalatu vesselam elamy mevjudiyet edip, özüniň peýgamberligini beýan edenden märi bir güni ýok Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın ady tutulmady. Şon şeriat buyruğu edipdir 5 wagt namazy, 5 wagt namazyň içinde de Muhammed aleyhissalamyň ady bar. 5 wagt adanyň içinde de Muhammed aleyhissalamyň ady bar. Tamamy hutbalarda da ady bar. Hatta Aliül Qari diýe biziň Hanefi mezhepde geçen berjeste ulama şol Şefa diýen kitaby şerhinde aýdypdyr. Haýsy bir musulmanlardan bir öýü bolsa, hiç bir öýü ýokdur Muhammed aleyhissalamyň meger ruhaniýeti şol öýde bardyr diýipdir. Hiçim öýde ýok bolsa, öýde adam mabud assalamu alaykum diýip salam berip barmaly. Eger öýde adam ýok bolsa, bir hali öýde bar bolsa, şoňa da assalamu alayke ya Resulallah diýip girmeli. Şon her öý bolsa Muhammed aleyhissalatu vesselam ruhaniýeti şonda bar diýer. Biz Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın izzaty, şerafaty Hudaý ýanyna onun şä'ni beter belentdir. Onun üçin gaýdy bir adam ihlas mehabbet bilen şunun mevlidine şirket etse, şu mevlid merasimlerini bergara etse, bişek Hudaý Tebarek we Taalaň ýanyna ol adam ýalkawyna duşar bolup ahiretdäki beýik izzatlara duşar bolar. Hudaý Tebarek we Taala hemmemizi Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın hatyry üçin öz ýalkawyna salsyn. Hormatly aziz mu'min dogalar, İranyň Türkmen Sahra ýurdunda ýerleşen Hawza ilmi irfani irfanawadyň tarapyndan teýarlanan nawarlarymyzyň ýene birini dinlediňiz.